Aşgabatyň azyk dükanlarynyň tekçelerinde azyk önümleriniň sany we görnüşleri esle azaldy. Tutuş ýurtwynça daşary ýurt önümleriniň we yerli azygyň bahasy gymmatlady. Käbir önümler doly satuwdan aýryldy. Bu arada Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary görüň berýärler. Türkmenistana Iranyň getirilen kartoşka bir hepdeden az wagtyň dowamında paýtagtyň dükanlarynda tas 4 esse gymmatlady we satuwdan aýryldy. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä 28 fevralda Iranyň getirilen kartoşka Sewdan okotlarynyň hiç birinde tapdyrmady. 27 fevralda paýtagtda kartoşkanyň bahasy 18 manada ýetdi. Şoňlar ýurdun özünde öndürilen pesgili hataplanýan kartoşkanyň bahasy hem esli ýokurlandy. Dükanlaryň ençemesinde kartoşka ýa-da asla ýok ýa-da pesgili galyndylar satylýar. Töwerekdäki dükanlarda şuň yerli kartoşkanyň bahasy 15 manat. Onuň hili ortaça ýagdaýdan peýdalanyp türkmen kartoşkasynyň bahasyny hem galdyrdylar diýip habarçylarymyzyň biri 28 fevralda Aşgabatdan habar berdi. Azatlygyň beýleki regionlardaky habarçylarynyň sözlerine görä 28 fevralda Balkan vilayetinde Türkmenbaşy şäherinde daşary ýurtdan getirilen kartoşkanyň 1 kilogramy 20 manatdan satyldy. Daşowuzda yerli kartoşkanyň 1 kilogramy 12 manada durýar. Aşgabatda miweleriň ençemesiniň bahasy hem ýokurlanypdyr. Olaryň arasynda Iranyň getirilen önümler hem bar. Iranly kiwi öň 17 manatdy, dün 22 manat boldy diýip habarçylarymyzyň ýene biri 28 fevralda aýtdy. Aşgabatdaky habarçylarymyz azyk önümleriniň alyjylara hödürlenýän görnüşleriniň esli adalanlygyny we esasy azyk önümleriniň hasam gytalandygyny belleýärler. Tok tas hiç ýerde ýok diýen ýaly onuň bar ýerinde supermarketlerde adam başyna birini berýärler. Ösümlik ýagy döwlet dükanlarynda ýok, hususy dükanlarda tiz alyp gutarýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda şoňlar azyk önümleriniň gytalmagynyň we gymmatlamagynyň fonunda habarçylarymyz Iranyň getirilen haritlaryň söwdegärleriň ellerinden alynýanlygyny aýdýarlar. Sanepidemstansiýa we ýokunç kesellere gözegçilik edýän idaralar Nibitdagyň we beýleki etraplaryň bazarlaryndaky we skladlaryndaky Iranyň getirilen azyk önümlerini ýygnaýarlar. Alynan towuk, süýji, kökeler, kartoşka, soğan we sitrus miweleri poligonda ýakylýar diýip Balkan vilayetindaky habarçymyz 28 fevralda habar berdi. Onuň sözlerine görä Iranyň harit getirýän söwdegärleriň karantina salynan ýagdaýlary hem bar. Şol bir wagtda serhat ýaka etraplarda dezinfeksiýa çäreleri güýçlendirilýär. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar boýunça türkmen resmiýetlerinden maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanyň häkimetleri goňşy Iranda koronawirusyň ýaýramagynyň fonunda bu ýurt bilen döwlet serhatlaryny ýapdy, transport gatnawyny kesdi. Iranda COVID-19 wirusy sebäpli ilkinji kesellenler 19 fevralda Kum şäherinde hasaba alınıpdy. İran resmiýetleriniň soňky sanlaryna görä bu ýurtda jemi 245 adam keselläpdir. 26 adam aradan çykypdyr. Iranda kesellenleriň arasynda hökümet resmiýetleri we parlament agzalary hem bar. Yapık Türkmenistan internet giňişligini giňelýän wagty Google terjime türkmen dilini goşdy. Türkmenistanyň ähli edara kärhanalardan şol sanly hususy telekeçilerden 2021-nji ýyla çenli öz web saytlaryny döretmek talap edilýär. Lewabyň umum bilim berýän orta mekdeplerine okuwçylaryň ýetişigini hasaba almak üçin ulanylýan mektep jurnallary sanly ulgama geçirilýär. Bu maglumatlaryň fonuny Google terjime 5 täze dili şol sanly türkmençäni öz bazasyna goşdy. 27 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň gol çeken kararyna laýyklykda ýurdun ähli edara kärhanalaryndan şol sanly hususy telekeçilerden 2021-nji ýylyň ýanwaryna çenli elektron resmiýnamalar dolanşygy ulgamyny hemde internet web saytlaryny döretmek galy berdi. Olary işçiň täzeläp durmak talap edilýär. Noýabryň aýagyna Türkmenistan ilkinji gezek nokot.gov.tm çeligili döwlet elektron portalyny işe girdi. 28 fevralda Azatlyk radiosynyň habarçysynyň ýurt içinden habar bermegine görä, Lewap vilayatynyň umum bilim berýän orta mekteplerine okuwçylaryň ýetişigini hasaba almak üçin ulanylýan mektep jurnallary sanly ulgama geçirilýär. Ýöne bu çäreler habarçynyň maglumatlaryna görä mugallimlaryň hasabyna durmuşa geçirilýär. İnternet we sanly ulgamlar bilen bagly Türkmenistanyň gelip gowuşýan maglumatlaryň fonuny Google terjime 27 fevralda öz terjime edýän dilleriniň hatarına 5 täze dili şol sany türkmen dilini goşdy. Täze dilleriň goşulmagy bilen Google terjime häzirki wagtda 108 dilde terjime etmäge ukyplydyr.
Aşgabatda Türkiýe uğurlary boýunça howa gatnawlarynyň wagtlaýyn ýatyrylýanlygy barada bildirişler asyldy. Aşgabatda türkmen howa ýollaryny değişli aviabiletler satylýan edaralaryny Aşgabat, Pekin, Aşgabat, Bangkok, Aşgabat çeýledi. Aşgabat, Istanbul we Aşgabat, Ankara uğurlary boýunça howa gatnawlarynyň 2020-nji ýylyň 2-nji fevraly 31-nji mart aralygyny wagtlaýyn ýatyrylýanlygy barada bildirişler asyldy. Ondan mälim bolşuna görä türkmen howa ýollary ýolagçylary Türkiýeden diňe Türkmenistan uğru boýunça gatnadýar. Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmesiniň suratyny alyp uğrudan resmi bildirişini bu çäklendirmeleriň sebäbi anyklaşdyrylmasa da mundan öň ýokarky uğurlar boýunça howa uçuşlarynyň koronawirusyň ýaýramak howpy sebäpli totudylýanlygy barada resmi we näresmi ýagdaýda duýdurylypdy. Ýa-da resmi derejede oglan edilmese-de çarşynba güni türkmen howa ýollary gullugynyň wekili 26-njy fevral 30-njy mart aralygyny ähli Istanbul gatnawlarynyň wagtlaýyn ýatyrylýanlygyny Azatlyk radiosyna habar beripdi. Ol bu çäklendirmäni koronawirus keseriniň ýurtda ýaýramagynyň öňüni almak çäreleri bilen düşündiripdi. Emma bellemeli ýeri henide çeni Türkiýede koronawirus bilen bagly hadisa hasaba alınmady. Azatlygyň habarçysynyň habar bermegine görä 26-njy fevralda türkmen howa ýollarynyň Istanbul gatnawy ýerine ýetirildi. Ýöne onda uçmaly türkmen raýatlary uçurdan düşürilip alınıp galynypdyr. Şol bir wagtda bu uçurdaky daşary ýurt raýatlary uçuşuny beýlenen uğur boýunça dowam etdiripdirler. Şol güni Azatlygyň beýleki bir habarçy hem ýatyrylan uçur gatnawlarynyň ýolagçylarynyň pullaryny ýygyna gaýtaryp alyp bilmeýänlikleri barada habar beripdi. Mundan başga da habarçynyň aýdyşýaly soňky bir näçe güniň içinde Istanbuldan gelen türkmen raýatlary karantina alınıp başlandy. Türkiýeden gelen türkmen raýatlary düýün çoğunludaky ýokunç kesenler keselhanasyna karantina iýerildi diýip habarçy aýtdy.